Magtymyl pragy. Bugun şahen ertir geda bolarsyň. İýlen günden dinden jyda bolarsyň. Bir gün janyň çykyp pida bolarsyň. Gazanypsyň kän günäni sen fettah. Bilýän, gözüm ýetýä bilseň başyma alarsyň. Ya naruşnik takyp türmä salarsyň. Men dogrumy aýtdym, günäge alarsyň. Bu alşyň bilen ahy sen fettah. Halkyň öjügäýse akwalyň ýaman. Ya ölersiň, ýazyn nanlar biguman. Tagtyň synsa, diýme galaryn aman. Çünki zäher kıldyň nan sen fettah. Pragy derde aýdyp derde ýanmaly. Gan ýudup zalim fettah ganmaly. Diri özüm, ýöne ölü sanmaly. Bilse öllür bu goşgyň ol fettah. Assalamu alaykum. Köküni müňürliklerden alyp gaýdan beýik taryhly watanymyň raýatlary. Agalar uýalar, jigiler doganlar. 18-nji may Magtymlynyň şygaret güni. Bu ýyl hasratly, betwagçylykly, kynçylykly günlerimize gabat gelinem bolsa, bu beýik şahsiýeti ýatlap geçmek ýerlikli bolar. Ünseren bolsaňyz, Pragynyň ýanky setirleri Eýranyň zalim hany Fettahy adreslenenem bolsa, häzirki wagtda türkmen halkynyň haramzada prezidenti we hökümeti ýüzlenýän gümmol protestine meňzeýär. Inni daşary ýurtlarda alyp barýan hereketimiz syýasy tarapdan aktivleşip başlady. Bu ýurdun içinde alyp barylýan edenetlikli diýdimdor syýasaty günden-gün potensial hok salyp başlady. Ýöne ýene ýeterlik däl. Çünki ýurdun içerki syýasatyny ýalňyşam bolsa, dogry diýip halka ýetirýän, her gün ýerdenden agşama çen halkyň beýnisini ýuwup duran köpçülikliň habar berişleri işleri bar. Galy bersede medeniýet sungat işgärleri, ýazgylar, şahyrlar, bagşylar bu işte iňňil rol oýnaýar. Gözüň gamaşdyryp gelýän bir-birinden parlak ýyldızlaram ýadaman ýaltanman hökümet ögüýe. Sebebi medeniýet işgärleri islenlik syýasatyň bir sütüni. Şonuň üçin biziň bu alyp barýan hökümete garşy syýasy aktivligimiziň hem medeni sütüni bolmaly. Gözel şaguly alyp poeziýaň aňarsyna çykyp oturan bolmasagam, mahmaly owazymyz bilen halkyň gözüni gamaşdyryp bilmesegem, parlayan ýyldız bolmasagam, öz başardygymdan hökümete ýigrenjini beýan etýänlere gollaw bereliň. Sebebi bular ýaly rolikler Türkmenistanyň telewizionyasyndaky ýaly ýokary tehnologiýalar bilen montaj edilmese-de, ol gepleşiklerden artykmaçlygy bärde ýalan ýok. Bu aýdylýan sözler ýürekden çykýar. Bu rolikleriň maksady we funksiýasy türkmen telewizionyasyndaky gepleşikler bilen ýuglan beýinleri açmak. Bu barýan ýolumyzda ýyza ýoluň ýokdugyny gözeňde tutup, sözümiň soňuny hem Magtymly tamyň sözleri bilen jemlemek isledim. Magtymly aýamajan, biýliň uşa gey gazapdan, hetden açdy. Bu zalim han ahyry torgurmaly boldy.